Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Musulman dogonlar, Şaban ayı başladı. Şaban ayı ağız beklemek üçün faziletli aylardandır ve salih amalların has sogaplı bolýan ayıdır. Şonun üçün musulmanlar bu ayda köprak ağız beklep, nefil namaz okap, Kur'an okap, sadaka verip salih amalları arttırmalıdır. Şaban ayı musulman dogonlar Ramazan ayına tayinlik ayıdır. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin Şaban ayına köp ağız beklenligi barada Sahih Buhari'de gelen hadiste Ayşe enemiz radıyallahu anha diye ve ma ra'aytuhu ekthara siyaman minhu fi Şaban. Ayşe enemiz radıyallahu anha diye Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin Şaban ayına köp ağız bekleyişi ýaly başka ayda ağız beklenini görmedim diye. Yani Ayşe enemiz radıyallahu anha Peygamberimizin başka aylara garanda Şaban ayına has köp nefil oraza tutanlygyny musulman dogonlar bize habar berýär. Ahmed'de Nesai'de gelen hadiste Usama bin Zeyd radıyallahu anh Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme şeýle diýip soraýar. Ya Resulallah, Şaban ayına köp ağız bekleyişin ýaly başka ayda ağız beklenini görmedim diýip bunun sebäbini soraýar. Şonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona şeýle diýär. Şaban ayı Racab bilen Ramazan ayının arasynda bolan we insanlaryň bu aydan gaflatda, ýagny bu aýyň ähmiýetinden bihabar bolýan ayıdır. Şaban ayına amallar Rabbul Aleminin dergahine göterilýändir. We menem şu ayda ağız bekli wagtym amallarymyň Allah Taala'nın gatyna göterilmegini gowurýaryn diýe. Bizim musulman dogonlar Peygamberimize eýerip Şaban ayına başaranmyzdan köprak ağız beklemelidir. Şaban ayına ağız beklemek Şaban ayının belli bir gününe degişli däldir. Ýagny Şaban ayının içinde islan günümüz ağız beklep bilers. Bu ayda köprak Kur'an-ı Kerim okamalydyr, sadaka bermelidir, nefil namaz okamalydyr. Edil şonuň ýaly musulman dogonlar Şaban ayına mahsus plan çerekat diýip hususy bir namaz ýokdur. Umuman başaranmyzdan näçe rekat okamak islesek, gije namazy, tahajjud ýa-da gündüz nefil namazy kılıp bilers. Başka bir bellemel mesele, käbir bidgatçylar Şaban ayının 15-nji gijesinde okalyan 100 rekatlyk namaz bar diýip bir namaz ýaýradýarlar. Bu sahih hadislerde asly we esasy bolmayan toslama bidgat namazdır. İmam Nevevi we başga da ahli sünnet alimlerimiz bunu öz kitaplarına bellep geçýärler we 100 rekatlyk namazyň bidgatdygyny aýdyp musulmanlar bundan äge edipdirler. Bundan musulman dogonlar äge bolalyn, allanmalyn. Sogap gazanjak diýip bilmän bidgata düşüp günah galmalyn. Diýmek musulman dogonlar Şaban ayından gaflatda bolmalyn. Bu ayda salih amallarymyzy arttyralyn. Bu gymmatly fursatlary boş geçirmelin. Allah Taala ahlimize hak ýolda, ahli sünnetin ýoluna sebat bersin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.